ruhnamanyň türkmen taryhyna täzeçe dogruçul nazar aýlamakdaky hyzmaty juda ululur. Ol türkmeniň 5000 ýyllyk taryhyny öz içine alyp 5 sany eýyama bölünýär. Bu eýyamlar ineşlerden ibaret. Oğuzhan türkmeniň eýyamy, Gorkut Ata türkmeniň eýyamy, Göreğlubek türkmeniň eýyamy, Magtymly Pragynyň eýyamy, hem-de bize garaşdyrlygymyzy alyp beren Beýik Sapar Murat türkmen maşynyň eýyamy. Biz bu eýyamlar barada inniki derslerde aýratyn durup geçeriz. Häzir bolsa siz öýe beriljek işleri ýazyp alyň. Ýazyň. Beýik Sapar Murat türkmen maşynyň Mukaddes Ruhnama kitaby biziň her bir işimiziň gönüdlügidir. Şu günlükçe okumuz gutordy. Turun. Gönelin. Sağ olun. Harbi talip kıydılar. Yollaş mı oğlum? Siz şu an akşam kluba gelir misiniz? Biz size karışıktır mı oğlum? Nefip bolsa bararım. Men sizin tomoşaçyňyz ha. Mahım. Ýatdygynym üçin sağ olun. Sağ olun. Biz size karışırız. Sağ olun. Sağ olun. Yoldaşlar sport maçlarını yerine getirdim. Berekella Harbi Talip Kul Niyazov üçüňden katara durun. Bor. Yoldaş starşina, yüzlenme urfut edin. Yüzlenin. Sizi telefona çağırýarlar. Baryan. Bor. Harbi Talip Silapov. Men. Türgönü şu dowam ettirin, men häzir gelýän. Bor. İmek şeyle. Harbi Talip Melayev. Men. Turnirde sport maçlarının birinci toplumunu dolu yerine getirin. Bor. Vay häzir oyun görkezleri. Ani görelim bakali. Hani? Hoppa. Ne içine canım Hoppa. Yavaş. Harbi Talip Melayev. Men. Bolşunu su olacak olsa onu ashanada kulluk etmeli ortada düştüklü mü? Bor. Eyvah. Yigitler! Dönelim! Harbi Institut'ta imkanal kıyılan şanına sağa denleşin! Başımız dik tutup kadam uryarız, vatan horma. Ey şu leytenant devleti var. Yaman ovadan ey. Yönü neyem için durmuşa çıkmayak. Yaşıma bir çene varan durun. Her kime de münasip yar gerekte. Doğru ediye. Mın yal Vena'nın saylap seçmeği hakkı var. Haylap tesere tapsa da haylap tesere. Ey şu bizim starşınamız yaman fazla şu var. Ey yürüp bir daha o. Kör hol, gözlü kör ol. Şuna doğru ayttın ay. Hey! Nidama düdürüm. Genleşin. Gönülün. Erkin. Harbi Talip Melayev. Men okuw türgünlöçük düzgünde bodaňyz üçin dowatdan naşary bir temmi berýän. Yollaştar şuna. 2 temmi. Bor yollaştar şuna. Zwot, deňleşin. Gönülün. Sağa. Meydan çaňdaşyndan 5 gerek. Yok, 10 gerek. Lygap. Başla. Ayna kıydın demine düşen ödüm bolay mı? O kıyı şu günde biri değerleniyor lo. Aynadan korkyanın çının o. Korkmadan kovarmayı verin. Anne, öğlenecek olsan aynadan maşa kıyı tapmadın mı? Mine gözlemedim hem sonu. Gözlesen hem tapmarsın. Ağır, tapmasan mara, ecem tap verir de kovucu otunu. Ecen tap verene radi olurdun mu? Ne mi razı olman? Tap verin bana kovucu otunu.
Onu garaşaymal keninde. Waq Şemşatcan men garaşakla ýöne bir köplükde 5 oglan 2 menden uly 2 kiçi. Men ondan garaşyp ýatyberenden ýatyp galanyn atyk galyp gaýdy berdim-de. Vay, içimi yakan. Sana vararmy ayna? Ayna sana vararmy? Aynaň ýerine bilýän men ýigitler ýanyp köýje. Sana vararmy ayna? Köýler köýüp geçinde menim köýünden biri barynda sana näme köýjek, sana näme? Köýjek. Sen şona hiç gaýsyna moňarmarsın. Sen gara gadandan başga bilýän zadyň barmy? Duyman geçen duýaýmala. Gadan? Waq siz gadanyň gudratyny düşüneňde gadan. Siz ýaly gödür gylan ýoluny guran kapandyr. Arman şo gapan men ýolumda gurulmandyr da. Waq starşyna bilen maskarawadan galjagyma içimden ürp barýana ýöne. Ya olary dogatmary diýdim mükemmel men. Anna. Maňa sen süýjü naharyň bolsa bolýa. Hasa men süýjü dady gowy berýän. On soňa maşyklara gadan näme gerek? Mene birini söýsem, ajam bolýsalar ömrüm etinçe oňaýça. Agyr, senem bir gün oňorsun, 2 gün oňorsun, 3-nji gün men bişirýän naharlam ýadyňa düşüp bara. Böwür bersiň etil. Anna, sen nahary şeýle bir süýjü bişirýän, oňa sözüm ýok. Saňa baran gyzyň bagty getirir. Ana gördüňmi? Gadanyň güýji. Näme? Şemsat. Vay näme? Şemsat. Anna. Şemsat. Annam. Şemsat. Goýsan oglan. Şemsat. Şemsat, sen nere? Sen gadanyň ýurda. Gadanyň olmaşmadı. Konsertimiň ahyryna töýülaýdym çyýmyz Ulletenant Aýdyn Zamanow käraýdymny ýerine ýetirýär. Ömür baharına ay doğun çağı büyük kenarına bir güdül otu ölürünü yaşı kalbına dağı dıydı sünne koşo şamariyatı dıydı sünne koşo şamariyatı derdini diledim görmedir ova ödün maşuk aşık saymadı meni söyelime gözülüm geçti de güve ananmadı gözül oynadı meni Fehra güllerinin getirdim çemen dağdanın çiğandan yanadım anvar gözül kıydillenni gözülünnenem hüyenin çın bolsa yüreğin dönder ömür baharına ay doğun çağı hüyü kenarına bir güdül otur min yürekti kalan boş gören yatır min yürekti kalan boş gören yatır Waytdym. Kutlaýan. Sağ olun.
Berekella aydın. Hemişe kiňal oňa da etdiň. Köp sağ olun. Berekella. Yaşlığımızı yatladıp göwnümüzü galkandırdın. Sağ olun Yoldaş Polkovnik. Yoldaş Polkovnik. Han adalatlylyk. Gül ýal sypaty var. Goşu dedi bilýä, aýdymaydy bilýä, saat saly bilýä. Hemmeti bir adama berilämelmi diýsene. Men ýaş ofisere tawşyrygym var. Bize öz milli harby aýdymlamyz zerur. Sen şunu ýokarky harby ýolbaşçylygyň buýrugy diýip kabul et. Bar Yoldaş Polkovnik. Gidip bilersiň. Aydınday men uçursana. Ene uçtu. Yürü bunda Ilgali, yürü. Ilgali, yürü, yürü. Ardu, sen gelenin katı gowu. Biz ertirden başlap, zähmet ursadymlar. Ertirin özüne hemmämiz deňde gider. Hazır häzir şeýle bir gowudur. Biz bilen gidersiňa. Menem Mehribandan şonu eşitip geldim-de. Şeýlemi? Şu gedege ejeme möwledi. Okuw girmezden bir tellem diň jarsan gowy bolar diýdi. Yer onsoň sen haý hüner saýladyň? Ente Mehribana kulak atsaň mara, o sana moğolum molýar. Gitsen haýsy kär saýlajaňdy del. Gitsen haýsy kärdäki adama ýolupjaňdy. Goýsanagy? Dogry da. Kime çyksaňam? Harba adama durmuşa çykmazygy men ha maslahat berýän. Ine. İňlerkiti, zähmet ruhsadyň 6 ýyllan bir ýedek bileje geçirersiň. Ýöne şol 1 ýyl 6 ýyl berim sizler. Şeýlemi? Mehriban, han borsana çaltıra. Araştırma bizi. Men birinji minji. Bolya, hani? Häzir. Ene edimini. Mehribanym häzir gelýär. Hayran galayım. Koş varın alıp gidiyeler ölün, yine görürsün. Birine bulunman barını izin alıp kaydarlar. Kapitan, gıybat etmeňi besetsene. Al gerek bolsa. Yine de. Renault, Maxima, Mercedes, Sonata, BMW, Jeep, Peugeot. Bide yedil atassa, demir bolsa bolany. Ha, berekella oğlum. Umitsan, ulolongsan kim boljak oğlum? Men mi vertolyotçy? Hay berekella. Erkek adam, hökman kanatlı bolmalıdır. Yağa atlı, ya uloglu, ya uçorlu bolmalıdır. Erkek adam uçmalıdır. Şeýle deme aydınca. Elbette. Meňe Allah janynyň ýeke dilegim bar. Şu gedekki ruhsadymyzy azarsyz widarsyz, çaklyksiz beýleksiz geçirsek bolýar. Ir bilen turýan, hiç ýere gitmelim de, howlukmalam der. Diňe deňiz tolkunlarynyň gugullysi, çarlaklaň sesi, nähil hedirlik. Hemem umytjanymyň mırrıllysy. Biz harbylar bilýäňiz bilenmi? Yok, ikiňide de tavşyrýan. Harby bölme meýletin jaň etmek, şo barada jedel etmek gadagyn. Yine de. Siz diňe diýenlere hyzmat etmeli. Düşnüklümi ýoldaş harbylar? Hut şeýle ýoldaş diýenler. Kadarcan, arma woro. Bar bol. Kadarcan, hanaw asgaran eýet bolsun diýerler, ağaňdagyna harmak niýetin dagy ýokmy sen? Dostuň çyn bolsa. Men aşgana müdür bolup gelem okaw. Kartoşka atalamaga geldim. Ey, gerek ýoklugyna öňüm bilýärdim weli. Men bir goý bersinler şoň içine. Bartogot jýrgör. Nowatçy gelýär ey. Harby Talip Melay. Bu ýerdäki gyýkylyk näme? Siz bu ýerde näme işleýäňiz? Talip Silap. Aşgana keteklere girmek gadagyn. Bu ýerde de sahna däl. Düşnüklümi? Men ketekimi? Men ketekimi? Biler bolsaň men öz egindesim Talip Hıdır Melaýewiň habyny habar almaga geldim. Gerek bolsa men o kömekleşmemjek. Dogry mı Tırcan? Geplo kankede.
Sen loğalaştın mı? Talit çerke filan. Aşkanan çeklerinden häzir özüne çıkın buyruk berýär. Çıkayın. Yöne diploma alamsın. Men bilen ova gitmege razı bolsun. Haydi ver men dostuma çekinme. Gitjek del. Gitjek del. O näme üçin? Men gitsem, ejen ýene maňa haýtdyba diýip duran gelin gerek belli ýerde. Men ejemin öwü tutuşurgyz boldy, herkerdelik edýär. Hekin ogluny, üç gyýdyny, hatda ol kawat kakamadı herkedelik edýär. Men ejeme, ejejan, sana şum ýaly ormasar bolup biljek gelin getirdim diýerin göri, nä dersiň ejem şowady Irak gidäýse. Şonna da gitjek del. Näme üçin? O men sygdyrmaz. Onu biz ejeme, ejejan, agty kalmaga bir ýam wagt bolup diýäsek näme bol? Amcan. Wah, sen utançlı. Düşürdün kovlukma, kova tartınlaştın. Kolu, tüpü suda suya düşmek ziyanlı. Vahum näme ziyanlı? Diňide gelip güne ýany bermeliler. Biraz bedenini öwrenişdirmeli. Şu aşamrak suya düşdüňiz hat gowy bolardy da. Kol aýdyňa dagbyr terek. Beýse güni gara köýüp bolar. Hani? Gelen verik, hop, berekella. Siz näme etdiňiz şeýdin? Bir de suwa düşýär. Odalam degide ölüp getdi. Hani ýörüň hani? Tere sabrak bol. Benim ayağım bilen çaltırak gerek edip. O näme? Kaka, o gaýykda benim ýüzüm. Doğru oğlum. Hem ýören. Hoppa. Ökman mı olsun oğlum? Yo. Bular bir de kedil vermediler. Goğusu ikiyimi. Buğdayma yemeğine gidelim. Uy. Ağayı. Orada turan aydın yarlı. O kenarda içini hümledip oturuşuna güne yanar. Arzu. Köyüne gidip versene. Arzu. Aşkın o
Ece näme? Kakamaňa yüzmäni öwretdi. Indi men soň ýalyr. Şeýlemi tügelemi? Geldim o. Hay Ecem o, lütfen. Men Ecem oğullalo. Onu näme soçunmagy gorkýan? Men gorkamak. An bolan bir de güýjüň görkezany. Berekella. Hani güýjüň aýdyň dädene de gorkez. Käder. Ay tuveleme. Aydınday. Oho. Ay. Ana. Ay daýaw ýigit bardyň o, daýaw ýigit bar. Kaka, buz qaymak getirer. Meni kıtınayacak. Yok oğlum, imeller. Bokurdan ağırdıp iş olarsın. Sağ ol. Noş olsun. Gördün mü Arducan? Atalı oğlu ikisinin çiğinlerinden başka işi yoktur. Erkek kişiler daýaw hem sagdyn bolmalydyr. Kellelem bolmalydyr. Ýöne diýdim. Har erkekler iki esse sagdyn bolmaly. Olaryň çağalary bolsa, Üç esse sagdyn bolmaly. Men garşy däl edýdim. Türkmenlerde bir nakıl var. Yigit bolsa ot bolsun, ot bolmasa ýok bolsun diýerleri. Şoň üçin mara men ýigrenligim şu lellim oglanlar. Etger diýeniň edil çenk ýaly bolup durmalydyr. Mene goşunna mydamy berk düzgün adamyň bolmagyň tarapdary. Wah, men garşy däp bolat. Ýöne nähili bolany da ruhu güç esasy bolup durýar. Sagdyn medenni, sagdyn ruhun bolmagyny gadanmaly. Köp halatlarda beden taýdan gowşak adam ägir uly güýji özüniň belin ruhu bilen ýeňmegi başarýar. Men pikirimçe senden gow şahyr çykjak ýaly. A men pikirimçe, menden eýýäm oňa tarwadym çykaýan ýaly. Polat, üýden aýdanmaza diňe, diňjalar sep söz beripdiňe. Işakdaky gurruňyz işledeniňize bolanokmy? Onsoň çyşyk pişirjek diýeniňize näçe wagt boldy? Bizden anlar şey dip arlap ýörjek misiňiz? Wagt mehriban. Söz berdikmi sözümizde de hökman tapylar. Şeýlemaýdym. Siziň buýrugyňyz ýerine ýetirler. Bularyň ışgy gün-günden artyp, zührejan çyradek ýanyp, Tahir we Perwana dek görtenip, ikisi ataşy tuzana giriftar bolup, wysalu hicran ýatlaryna düşüp, aýrylsalar, bir-birlerini ýatlap ağlar erdiler. Ahir bir gün Zühre aýtdy: "Ey Tahirjan, ışgyň ýoly gaty muşakkat ýol bolar. Bu ýollar renji muşakkat köp görülse gerek. Ança aşyklar iş kelinden dad edip geçipdir. Işgyň ýükü dağdan amagyrdyr. Ody dowla hodundan beterdir. Bu ışky Allah Taala ikimiziň başymyza salandyr. Aşyklyk merdiň işidir. Merdana bolmak gerek" diýip Zührejan bir gadal aýdar boldy. Tahirjan, bu ýolda merdana bolgul. Bugün ışgyň sevdasyna düşmüşem. Janym gurban saňa. Janana bolgul. Bugün ışgyň sevdasyna düşmüşem. Mahym, agyň mahym. Çerkedleri şu köýnen öýtjek bolýarmy? Yoksa näme? Harbeşikdegi dendene gowudur. Mahym, çerkediň 5 tane erkek dogany bar diýdiň bolyn. Ýurji boljaň ady näme diýdiň? Borjak. Agyň kiçitiniň ady näme? Ojar. Agyň onuň kiçitiniň ady näme? Bilmedim, olama bir çöpüň ady bolmaly. Aýda. Cemal, ýüregime düşmegi. Bolmasa senem şu çöpleň bir ýeriniň boýundan atar. Gyzlar, men häzir gelerin. Eglenmegin.
Işığın hancarından sinam cerahat. İslegim sağlığın, bolgun salamat. İnni menni, ne sabır var, ne takat. Bugün ışığın sevdasına düşmüşem. Ağıydı mağım. Sena o odanına möyün yıkan ekenin. Aytma şonu. Mahımcan, şıdırşına sen çerkerin ecesi göreyse, derrevcik toyunu uğruna çıkar. Berekelle Aydıncan. Sen oda çalt yaptın. Diýmek sana akid yolukjokdur. Aydıncan, odala öýlün nifek jaýym ýok diýip bahana tapardın. Inni tööleme jaýyň amma. Täze jaýa täze gelin ýaraşar. Ina munin mammy urun keýwany. Hani bize de kömek ediňe? Göwak taýarlamak aýarlaň işe. Wah, buna galta äklisi biziň üstümize atarlar. Mehriban, taýyn bişdi. Umytjan çagyr. Umytjan, Umyt. Gel. Gel nahar taýýar bolly. Gel oğlum. Baryan ece. Köýüne sura göre aýaly ýoldan ýa-da ýarşdan ýa-da ýogdan gelýänçe toğsun türlü tagam bişirip öýden botagan öňünde bir eline süýse, bir eline de kunnugy taklap durmalmış. Öýden sağylan kakasy. Ine ursoňda süýse, ýuwun soňda ine kunluk diýip durmalmış. Ihtiýar sizdenmiş diýe. O nämçin? Sebebi aýallyň ejid bolýar. Ana şoň üçin erkek kişi öz aýalyny hepde bir gedek süýsenim ýekdet bilen urup, oň günäsini döküp durmasa, aýallary jennete barmak ýokmuş. Sen baýdy azaldyň barada ýoldaş kapitan. Mehriban mollum sana oňatça düşündirse gerek. Men kapitana bir maslahatym bar. Aýal maşgalan gowşoklugyny diline alandan goýul, iň güýçli, ýeňilmedek göýregliğini göreşde ýeňen dinany ýatlaýsyn. Harman näli? Otuz beş, 36, 37, 38, 39, 40. Yine azıcık ağaldalım onu. Şuyluk sebettir. Ha? Bestir diyen. Ey, sen bir türgönleşsinlen mara. Pelvan molmanzık geçersin. Ya, hey. Sen ne men bilýän ay. Men göreşe çıkamda. On adamı da gördüm emedim oğul. Şu kıyılarıma öktedir görüşmeye. Harbi talepler da olar. Görüşüp bilecek misler ulan? Ya, bu jagal kıyılan kellesine söýgüdür Güljagadan başga näme bolup biler dostsan. Söýgüdür dostlaryň durmuşyň täji. Söýüşmek süýjüdür, aýralyk azy. He? Näme olay? Acısız süýüji ýok, tikensiz gül ýok. Gül ışgyna saýramaýan bilbil ýok. Ha, ýatda sakla dostum. Pelwan häsiýeti bilen güýçliler. Düşündiňmi dostsan? Men eş püýnümi geýäýdi. Pa, ören gowy.
Zamanfa öýe gelmelleri meýdano. Erterden erken arda oturşy. Şahir adamlara düşünmersin. Olar üçün uykum olmaz diýişligim. Ýön ol harby ýol başlaryň haýyşyna ýerine ýetirmeli, harby aýdym düzmeli. Ýöni aýdym başga da bir aladaty bar ya. Howa şeýle ýa. Biziň arzuwymyz ama biňjalyk bolýar. Özüm alar. Alo. Howa. Bar howa. Polat, seni. Kalkanyp diňliýä. Owa. Haçan. Leytenant zaman fiyanımda. Düşünükli. Buyruk düşünükli. Biz ertirin ödününe dolanırış merkezine var. Bor sağ olun. Mehriban. Harby tälim başlanýar. Gyssaly ýylmyda dolanmaly. Hemmedat Gülýaly. 3 günläp ýediledip diýinjarlyk. Sag ol. Sen gitde zamanyny getir. Menem goşlary ýygnaýyn. Hey berekella oğlum. Men ahtadatları alım kaka, özüme de sana da. Umutcan, gel anı vereyim oğlum. Getir onum. Oğlum, şuunki suvatsı yüzüşümüz koy olsun ediliye. Nämçün? Biz kıssaglı ýagdaýda ýyzymyza dolanmaly oğlum. Buyruk şeýle. Buyruk bolsa ýerine ýetirilmeli şeýle dämi? Gowa. Düşünýän biz esger ahyryny oğlum. Şeýlemi? Gowa. Esger nägil jogap bermeli buyruğa? Hut şeýle ýoldaş kapitan. Eşdemok ýoldaş esger. Hut şeýle ýoldaş kapitan. Yol gödekçilik kulluğunun inspektoru Harbi Talip dönmedi. Yoldaş kapitan. Uluğunu da gat hapa keni. Beyle ýagdaýda Aşgabatda uluğ sürmek qadagan. Duýduranýyz üçin sag bolun. Buyruğuňyzy ýerine ýetirer. Yeri tejribe toplamak işlerini uğrunam talipler. Hemmedat Gülýaly yoldaş kapitan. Mehriban begenjibna. Salam. Siz diňjalmagy ýaňy ýakyna gitmedigimi? Wagt gyýdlar näçekde? Aladamy diýetik. Üstünlük bolsun Harbi talipler. Umuman ýagdaý şeýletide hemmedat düşünüklümi? Yoldaş afserler. Yoldaş polkovnik. Dolanırış merkezinin afserler topary harby tälimi geçirmek üçin siziň berjek buyruğuňyza taýýar. Polkuň serkerdesi podpolkovnik Berdiýew. Yoldaş afserler. Yoldaş afserler. Ilki bilen men araçylyk etjek we harby tälimiň gidişine gödäwçilik etjek afserlerini tanış edelim gelýär. Olar mayor Agaev bilen kapitan Kuliyev. Inni bolsa, oku tälimleriniň wezipeleri beýan edilen bukjany beriň. Bukjany açın.
Wezipe düşnükli mi? Wezipe düşnükli yoldaş polkovnik. Bu geçirilecek harbi tälime Guriyer goşunlary we harby howa güýçleri gatnaşarlar. Ol ýurdumyzyň harby institutu bilen bilelikde amala aşyrylýar. Siziň goşun düdümgüniň hatarına harby talipler hem goşulýar. Oňa kapitan Galkanow, uly leytenant Zamanow, hem de leytenant Döwletow ýoldaşlyk ederler. Harby tälim gidişi barada maňa maglumat berip durun. Yoldaş polkovnik harby tälim başlamagy ruhsat edin. Ruhsat berýän. Yoldaş ofserler. Bölüm çat bor. Hoş buldun. Sağ ol. Ine jepe. Uyuk adamlık. Birine ölüm üçün, birine şu hazimelik karnım üçün. Ne çevirden beri de olsunlar. Edil kuruk kuya da aşa tanıyaldır. Niretli yiyendi bilen o kapı. Bununla bulunak da olsan. Men karnım dok bolsa, kellem 3 adamlık işleye. Benim oğumuzda ulu işler karasıya. Ine de olsan, doğru kapına kar. Üstünün artıkmacı bilen. İyer min? İyer oldu olsan. 4 yılla boluşun şey etmiyorsun. Ütten daha diyor. Ay, şovur bolsu da. Ne çiğhede bu boynu yere? Şol udalıp gidip otur. Buyruk şeyli. Karşıdaş güýçler 230-njy hemde 250-nji iýine dördül yerlerde düşledi. Wezipemiz karşıdaş güýçleriň yerleşýän yerlerini anyklap, tekniki enjamlaň bolýan yerlerini anyk ketgitlep, aýratyn hüjüm toporunyň güýçi bile ýok etmeli. Bu işler amala aşyrmak üçin orada 24 saat wagt berilýär. Bekbelläň turgunlaşyk ýerden saat 8:00 başlanýar. Öňümizde tutuş giýje bar. Wezipe düşnüklimi? Anha şu yeri, howa desantlaryň düşlemeli yeri. Şu iýje karşıdaş güýçleriň kirlenip ýetişekdigini hemem ornaşykdygyna welin gözüm ýetip dur. Gelingen olaň zarwurjak uğurlaryny anykladyň. Eger yerin guruluşuna üns bersek, karşıdaş güýçler günörtege günnogor uğurlar boýunça hereket edip bilmezler. Sebäbi bu yerler geçmez kıyın dağlık yerler. Diýmek onno Günwatar we Demirgazyk tarapları galýada. Ine demir ýol, bir de köprü. Karşıdaş güýçleri şu çäklere göýürmeler. Baýdylýanlar entek çaklama. Ine şoň üçin karşıdaşyň tekniki enjamlarynyň yerleşýän yeri, olaň güýçleriniň uğurlary bilen baglanşykly bolan anyk maglumatlar gerek. Aňtaw gullugy barada näil pikir edýär? Kapitan Zaparov. Howaň towy bu yerlerde o diýen kän işitir bilmez. Ine seredin. Durşu bilen tokoýluk. Gömge oýup oturan yer. Hiç sa saýgyrar ýalyl. Men pikirimçe, iki tane aňtaw toporuny vertolyot bilen garşydaşyň ýeňse ýüdüni, ýagny dağ eteklerini, 240-njy iýne dördül çäklerini bermeli. Desant üçin amatly yer. Bir amala aşyrmagy aňtawçylary näçe wagt gerek bar? Dağ gerçlerinden aşıp bellenen yere wagtyna barmak üçin azyndan 5 saatda gerek bolar. Bolýa. Aňtawy biz harby taliplara tapşyrar. Kapitan Galkanow. Men Wezipe düşnüklimi? hut şeýle ýoldaş patpolkownik. Bu harby tälimiň netijesi aňtawçylaryň bitiren işine bagly bol. Yerine ýetirin. Gitme ruhsat dedim. Ruhsat berýän. Diýmek onno aňtawçylar iş bitirmeseler. Onno ätýaşdaky hereketi işe girizmeli bor. Tavşırık şeýle. Karşıdaşyň desantçylar topory Demirgazyk Günwatar ur tarapa ýörýär. Tüňe çaltlyk hem duýdantylyk töwesi bilen peýdamyda çöder.
Bizim vazifemiz. Onun detansılar toparını tapmalı. Hem düşmanın yerleşen yerin tehlikadın miktarını anıklap haber vermeli. Nedir? Altı adamdan ibaret 2 topar. Antova gidiyor. Birinci toparı Leytenant Zamanov. İkinci toparı Leytenant Devletova. Men. Yol başılık ediyen tavsırık düşünüklü mü? Kut şeyle. Dengleşin. Gönülün. Hep. Ha. Allah'ım. Evet. Hani hartaňdan bizim maksadymyz 240-njy, 242-nji iýini dördül ýerler elekden geçirip barlap, garşydaşyň harby tehnik enjamyny aýan etmek. Siziň aýan etmeliňiz. 240-njy iýini dördül ýer. Bu ýerde awçy ýoğdajyklary bile hereket etse bolar. 242-nji iýini dördül ýeri biz öz oýunymyza alýas. Bu ýere Demirgazyk tarapdan dağın üstüle aşmaly bolar. Doğrusu ol geçmesi gaty kyn ýere taplanýar. Onu saat 9:00 241-nji nokata duşar. Sorag barmy? Sorag ýok. Birinji topar ýedim bilen. İkinci topar ýedim bilen.
Dayın çalış. Cumay var. Men. Cepe. Bor. Artik var. Men. Taga. Bor. Korova. Ne mulluğu? Sulğan. Utanç. Yakudva. Utanç. Bededin. Ulan! Ömer! Çal bırak! Hani elin ver! Oğlum! Gördün mü? Aç gördük gerenin artıyken bolcağın şudur. Bir abi, evlenme, Ömer. Hani Ömer? Bol. Kuadva. Aragatnaşıga. Bor. Bürügüt. Bürügüt, bürügüt. Men laçın. Tamam. Laçın. Laçın men burgut. Laçın men burgut. Kerkerde argatnaşık. Laçın. Laçın. Men burgut. 242-nji iğne dördülyer aras salanny. Şapak netije garaşya. Duşuşmolyer üt göwsüz galya. Bürügüt. Men laçın. Düşmüklü. Tamam. Ara gatnaşyk tamam. Şapak bilen ara gatnaşyga çykmagy wagt boldy. Şapak. Şapak. Men burgut. Şapak. Men burgut. Men burgut. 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 Men Şapak. Dinleyen. Habar berýän. 240-njy, 242-nji iğne dördül yerler barlanly. Arassa. Yine yarım saatdan ikinci topurla duşur. İnniki gepleşige 8 saat 10 minut çıkar. Ara gatnaşyk tamam. Burgut. Burgut. Men Şapak. Men Şapak. Maglumatlar kabul etdik. İnnik habarlaňyda garaşýar. Üstünlük bolsun olanlar. Demek şu yerler arasalanny.
Gıylar, çağın tepiyanda. Belkem kömök gerektir. Cumayva, men. Öňe, bol. Eýdim bilen. Merdan, hani burdan aydana. Burdan diyeydi, Merdan. Burdan ayda. Nir dedin, Merdan. Nir dedin. Ne oldu? Doğan Merdan dağdan aşağı yıkıldı. Yıkıldı? Oğlacığı kara şeytancığı halat edecek bolup yıkıldı. Hani? Köşüş, ağlama. Häzir doganım halat eder, bolem. Gıylar, oğlancığı derrew halat etmeli. Yakudova, men. Meredova, men. Enjamlar tayarlan. Cumayva, men. Mehmedova, men. Kömöge. Koy hani, koy. Häzir doganın halat eder. Gıylar, ne bolup Korkulmak yok. Ayağını ağırdıptır, çekin. Gıyırlar, çekin. Çaltırak, derrew yüp çekin. Ani şere tavrak bolun gıylar. Hani kadın çıkmalın. Ayağını ağırdayma. Oy. Oturdun şurada. Oğlum malayım. Gel. Ana, şakıl. Gel ana kara şeytancık. Yine. Ana kaldıra. Bar da korzu türüň o. Ana düşerdi. Hani koy? Yardım mı tatlı olur? O vaxt yoktu mu? Hani o yerde. Jigin, bar ben türüňini gıylara yol orkalar. Bolya. Artekova, men, Meredova. Men. Siz häzir oğlancyklar owa edersiňiz. Olar ýekewe berip bolmaz. Soňra ýene 3 tagatdan men bilen ine şunu nokatda duşarsyňyz, düşnüklümi? Bor. Galanaňyz. Eýdim bilen. Tezrek, gıylar, tezrek. Yollaş Seyitçilan, maňa öz ýanyňyzy bilen etmäge ruhsat edin. Yerime başga ýerini belläýin. Boýraw ýerine ýetirin Talip Artekova. Bor. Gayrat et. Gıylar, bir giyce galyat. Eger biz gayan yüpten sallanıp geçsek, onunla iň bolmana bir sagada goly wagt utýas. Men birinji bolup yüpten sallanjak. Yakudova. Men. Seniň soň bolup sallanarsyň. Bor. Taýýarlanyň. Yigitler, 3 minut deyin çalış.
Aşağı yatın. Bolşunuz da ne hilay? Edil yokuz boşan ya Allah. Bu küpürdöşüp görsünü de sizden iş bitiren olmaz. Oho. Pirlen mi kanı düşeydi o diyen. Ya vallahi siz maybe. Ähli teknik enjamlar ine şu yerde. Eger biz aýlyk edip gitsek, onna 2 saga dogulay wagtymyzy ýitirýäs. Jülgü bu yerde yeketek girelge. O yerinem 3 tarapdan gorayalar. Dönmedi baş o çata gödükçülükte. Hawa, näme etmeli? Gulnaz, men aşakta goroda kalarsın. Kalanlarını bilgin bilen. Gelinim mi? İki tane gödökçülük bölümünü görýän. Aşakta jülgän gireletinde de 2 tane gorosu var. Näme dımdın? Gepli de. Oho. Bu yerde owaçylygy bar ýaly. Getirani. Ola Allah nazarağın ülümçü geldi ho. Ya seni mehrin tanışalı olup hemme bele day. Men ne? Bir qop pikir var. Bari yoğu yeke pikir mi? Hova bir yönü ören ul peyda getirecek pikir. Han oyunuz koysanız lan ay. Bir derek laqılla oturanı iş bitirmeli. Men doğruyamaydı yan. Inanayın. Ho bayırın ağırtınna. Men doğdu ovam var. Bücülgay men sağalıktan biri dahiri. Hova tilap dinleyen. Ayt ne aytacak olsan? Aytsam seyle. Alo aleyküm Allah nazarağa. Arma olayım. Ve aleyküm esselam. Bağır bolun. Daha. Oho. Dah. Çerkezcan. Sen mi? Tühüleme. Daya ulaşık gidip sen. Berekella tanar yağlı olmansın sene. Neme? Ruhu degilaydın. Yok la. Men bir işlice geldim. Heylemi. Her neçigen morda ejen kakan bay begenerlere. İlkinci gedek görýän ýaly kucaklarına gysarlar. Halo mak meni zanayda. Çerkezcan kurgun mu? Oğlum gel bari. Oo salam Çerkez. Näli adaylar? Hudaý şükür gowy. Guluklar owmy? Ýagşy. Salam daydı. Kurgun mun gaýdym, alydymy? Taňryal katyn. Bileýäl katyn. Allah nazarağa. Ha. Men bir işlice geldim. İşimçe? İmek seyle. Hawa. Terkerde. Şapak ağır atmaşığa çıktı. Şapak, men Bürgüt. Habar berýän. Bürgüt, men Şapak, dinleyen. Şapak, men Bürgüt. Karşıda şu işleň 241-nji ara çäkdegi ayan molly. Şu ýere göwsük geçmäge synan şyk edýäs. Bürgüt, men Şapak, düşnükli. Tamam. Düweleme. Dur sereket edýär. Wagtyndan öňde var ýaly. Yollaşpat balkonu kirlenmäge ruhsat edin. Yüzlenin. Harby täliminiň düzgünne laýyklykda gyssagly ýagdaýdy öňde goýulan wezipäni kıyınlaştırmak bize buyuruldy. Bolýar. Oho! Mahum bilen Çerkez'in sıpatyna bir deredin. Yuwaş. Şapak. Men size düşündüm. Bizim ara gatnaşyk enjamymyz hatardan çykarylýar. Ýagdaýa görä hereket etmeli. Tamam. Ýagdaýa görä bolsa, ýagdaýa görä de hereket ederiz. Dur ağam dur, ýygyňe urul. Beýlek geçmek bolanok. Sebäbi harby tälim geçýär. Biz ähli obalan adamlaryny düşündirdik ahiryn.
Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam. Ne salamangulluk etmiyormun? Ağam beylek kesirmek bolonok. Bir daklı tertip düzgünü berip berza edýän. Soň üçin hem gelen ýolun men ýygyňa urulak aýdy ber ağam. Dostsan men sen bu aýdýanyň ählitini aňyr ýanyla düşünýän. Bu Harvard tälim diýeniňi de gowy düşünýän men. Ýöne bilinkem ýönemeni işderde. Eşder bolsaň aýalymyň oglanjygyları düýner tirkim almak maňa gidişlerine intigim öýlerine gelen oklar. Ho, jürgen aňyr tarapyna malak görler. Goý beräýdi. Bolonok ağam bolonok. Biz düzgünü berza edýär. Soň üçin hem gelen ýolun men ýygyňa gidibersen ağam. Ananay dostsan. Geçirip biljek. Ananay dostsan. Biz ayalım kimiz jürgen aňyr tarapyna baryp oğlanlar tapanmadymlar da ýygyna geçer. Bolonok diýdimmi? Bolonok. Kelleme artmady ýygyňa gaýdy bersene. Alay inim seni dik düşte kenengay ha? Men sana aydıp durna ha olar ikunlar ağaç tuğutup inkicip dağıntak yedem yasana ha. Ho hay hay bak bolonu sinemi bolonu. Düşünün kokmadım. Higem yine doğranlar he. Men doğançıklı kutayda yatira ağaç tuğutup. Ağaç tuğutup ikuller yatırlar. Dinlemek şunu. Mine şöyle tapan içer gitmen. Men mahumyň artistlik okuýanyň bardygyny ilki başda da bilýärdim. Al sana gerek bolsa sakna. Artistten oýnaşan egneşiklerim tüy hakykat. Wah, şu wagt şolan gürrüňlerine bir dinläp bolaýdy. Hani. Gol. Men filmler. Bolonu. Evet deme sana. Aho inim. Ayalımın aklı çaşıptır. Onu toňam. Sen on kän piýinjalyk etmeň. Ikimiz ilkinje bälige garaşýar. Ay. Mahmutsan? Geçiräýdi ene. Ay bolýala bar geçibersene. Ýöne birinji orundan çepalyň agam. Näme üçin? Sağ tarapda dolandyryş merkezi bar. Başlyklar göräýse, bizim başymyzdan tiýip alamaz. Bolar. Men pikirimçe, birinci görünüş men gözüňme getirişmeýän tamamlanýar. Berekelle Harvard talip silap, hemmesini ölçerip döküpdir. Bizim dönmeye davamız bolmadyk bolanlygyny. Siziň silapsyňyzyň etçi işi bolmaz. Emmi, men seni diňe maňa tanyş ýodalyrak derim. Ýör Mahmutsan. Hürgüt. Men Laçyn. Laçyn, men Bürgüt. Dinleýän. 2 kilometr sagdan aňtowçularyň harblooglary bar. 3 sany teweşşeň piýada goşun uloglary bar. Birinji çatyryň aňyrtynda çep ýüzünde adam güýçleri we ýük uloglaryň üýşmeleňi bar. Bar biderek bolarymka. Elimiz aýymyz baglanan ýaly bollar. Bir alajy tapylar. Edil siziň duýuňyzda berkitmäriň çep ýüzünde uçut gaya var. Oň aşagynda garşydaşyň dolandyryş nokady ýerleşýär. Goloýda 5-6 adamdan ibarat bölüm var. Aňryk ýol ýok.
Düşündüm. Aragatlaşık tamam. Vah! Al sana gerek bolsa alyň ala meydany. Topor. Söwüşe taýar bolun. Karşıda şu işleň dolanýyşyny okodun basyp almaly. Söwüş enjamlaryny taýar edin. Ul leytenant. Birden şu ýagdaý hakykat bolarsa nädirdiň? Eger gerek bolsa, watan üçin jany bermegde taýar. Biz esker, elimiz ýüregimiziň üstüne goýup, ýylyzdan beýik prezidentimde kasam etdik. Topor, söwüşe taýar bolun. Ne? Hakka! Döme! Bu ne morluğu? Ediyanınız näme? Bağışlan yoldaş mayor. Sizin aragatlaşık enjamınız Uli leytenant Zamanowyň aňtowçylary Topor tarapyndan ele salyndy. Harby tälimin düzgünine boyun bolmaňyzy, kemem aragatlaşyk nokoduňyzy tapşyrmaňyzy sizden haýyş edýän. Bolmady. Hani? Leytenant Döwletova. Men. Dolandyryş merkezi bilen aragatlaşyk gurnaň. Bor. Buadva. Men. Aragatnaşyga. Bak. Mene zady düşünýän näler? Yer bu aýdynlar nerden peýda boldy? Yokardan yollaşmaýar, yokardan. Ganyt bağlap uçup geldik. Yollaşın leytenant. Ine, karşıda şu güýjüň maglumatlary. Sapak, men bir gün. Sapak, men bir gün. Hemmet gabat gelýär. Hawa. Yollaşın leytenant. Dolandyryş merkezi aragatnaşa çykdy. Sapak men bir gün. Öňde goýulan wezipeň tahkiklaşdyrylan salgylaryny kabul edin. Örgüt, size habar verilip dağırın. Sizin aragatnaşyk enjamy hatardan çykdy diýilip. Aragatnaşyk betedin. Sapak jogap berýän. Maksady okgyny hereket edip, karşıdaşyň dolandyryş merkezini eýeledik. Ele salynan aragatnaşyk enjamyndan habar berýän. Aňtowçylar toporunyň maglumatlary dolandyryş merkeziniň resmi namalary bilen tahkiklandy. Karşıdaş bir batalyonon bar. 5 tane aňtowçylaryň harby ulagy, 3 tane piyada goşunyň harby ulagy. Ýük ulaglarynyň kerweni 241 iňe dördül ýerde ýerleşýär. 10:00-na hüjüm gödeňine tutulýar. Aragatnaşyk tamam. Onu näme ýolaş afserler? Ätýaşda hereketi işe girmek gerek boljak gäller. Nurgül, men Sapak. Habaryny kabul etdim. Berekella ul leytenant. Sen garu taliplerine de berekella. Tamam. Näme? Gırgıdın kanatlarını kırmak başartma döydüyen. Balkovnik Kılıcıf ile biriktirin. Yerine yetirin. Ko. Harbi turboleşik merkezi dinleýä. Düşündüm. Yoloş balkovnik, Sapak aragatnaşyga çykdy. Balkovnik Kılıcıf. Meselen üstünlükli çözgüdü bilen kutlayan. Türgönüşü başlamağa ruhsat edýän. Hereket edin.
Deli işler ettik. Yervedem yerine yetirmedik. Adamız yerine düştü. Bizimki uğruna bolly. Ihlasa murat deyipdirler. Men baydımı size bağışlayan. Gözlerim göreci, mehriban vatan. Doğrarız biz seni kasem ederiz. Başlarım teci sen kahraman vatan. Doğrarız biz seni kasem ederiz. Gözlerim göreci, mehriban vatan. Doğrarız biz seni kasem ederiz. Başlarım teci sen kahraman vatan. Doğrarız biz seni kasem ederiz. Dağları, gülleri, tehra çölleri, bağları, kuşları, gülse gülleri, atıldan araz değil gödül illeri. Doğrarız vatanı kasem ederiz. Atıldan araz değil gödül illeri. Doğrarız vatanı kasem ederiz. Vatanın gorağı, enen gorağı, vatanın gorağı, dünyanın gorağı. Ever urup durur keyifler yüreği. Vatana, serdara, kasem ederiz. Ever urup durur keyifler yüreği. Vatana, serdara, kasem ederiz. Gorarız çağlam temi gülgüsün. Gorarız gülüşüm kılla halkasın. Gorarız oğullum adı gülgüsün. Gorarız vatanı kasem ederiz. Dağları, gülleri, temler çölleri, bağları, kuşları, gülse gülleri. Atıldan araz değil gödül illeri. Doğrarız vatanı kasem ederiz. Atıldan araz değil gödül illeri. Doğrarız vatanı kasem ederiz. Vatanın gorağı, enen gorağı, vatanın gorağı, dünyanın gorağı. Ever urup durur keyifler yüreği. Vatana, serdara, kasem ederiz. Ever urup durur keyifler yüreği. Vatana, serdara, kasem ederiz. Dağları, gülleri, tehra çölleri, bağları, kuşları, gülse gülleri. Atıldan araz değil gödül illeri. Doğrarız vatanı kasem ederiz. Atıldan araz değil gödül illeri. Doğrarız vatanı kasem ederiz. Vatanın gorağı, enen gorağı, vatanın gorağı, dünyanın gorağı. Ever urup durur keyifler yüreği. Vatana, serdara, kasem ederiz. Ever urup durur keyifler yüreği. Vatana, serdara, kasem ederiz. Vatana, serdara, kasem ederiz. Vatana, serdara, kasem